Gepleýär azatlyk radiosi. Hepdäniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadaky studiýadan men Owgan alyp barýaryn. Gepleýär azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, bu hepde azatlygyň web saýtyny iň köp okolanlaryň başyny Aşgabatda 3 sagatlap elektrik tog kesildi. Ýyladysdaky we suw üçinçiligine bökdönçlikler saklanýar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Türkiýede ýaşaýyş urusatyn alan daşary ýurtlaryň arasynda türkmenler 3-nji orunny 2020 türkmenistanylaryň ören agyr we çyzyrymly oňotdyly. Aharly we marda ýagan gar hereket çäklenirdi. Berdimuhammedow agtygy bilen köpet dağda gedelenjetdi. Covid-19 karantinini işleyen medisini işgärleri öl hasabyna goşmaça çykda jetmeli bolýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okolanlaryň beýaşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny dünýä türkmenleri 2020-nji ýylyň jemleri atly gepleşigimiz çekýär. Türkiýede ýaşaýyş urusatyn alan daşary ýurtlaryň arasynda türkmenler 3-nji orunny Türkmenistanyň ilaty dümege garşy sanjy medeniýär we hasty işgärler işden kowulýar. Aşgabat baskılanýan aýal hukuklaryna bagyşlanyp tegeleg stol geçirildi. Covid-19 karantinini işleyen medisini işgärleri öz hasabyna goşmaça çykda jetmeli bolýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň beýaşligine girdi. Bu hepde 2020-nji ýyl suratlarda geçip barýan ýylyň esasy wakalary atly fotosergimiz iň köp görülenleriň başyny çekýär. Türkmen görnüşleri, ýylyň jemleri, Aşgabatda gar ýagyp atlan çap edilen fotosergilerimiz hem köp görüldi. Bu hepde okuwçylarymyz Aşgabatda 3 sagatlap elektrik tog kesildi. Ýyladysdaky we suw üçinçiligine bökdönçlikler saklanýar. Aşgabat baskılanýan aýal hukuklaryna bagyşlanyp tegeleg stol geçirildi diýen atlan çap edilen gepleşiklerimize, habarlarymyza reaksiýa bildirip öz pikirlerini galyrypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň bolýan temalaryna ses goşup öz tejribelerinizi paýlaşmaga, pikirlerinizi ýazmaga çagyrýarys. Gepleýär azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini Türkmenistanyň bolşan iň soňky maglumatlar esasynda dowam etdirýär. Koronawirusyň hiç bir hadisasyny resmi taýdan hasap almadyk Türkmenistan Täze 2021-nji ýyly bir çäklendirmeler arasynda garşy we azatlygyň habarçylarynyň maglumatyna görä bayramçylyk günlerini karantin düzgünlerini bolmakda aýplanyp adyndan onlarça adam tutsak edildi. Farapda Täze ýyl bayramyny gutlamak üçin goňşy golamlaryna baran adamlaryň bir topary polisiýa işgärleri tarapyndan tutsak edildi. Olar Hepdäniň 1-nji gününe çenli öýlerine göýberilmeýär diýip habar çaýtdy. Onuň sözlerine görä karantin düzgünlerini bolmakda aýplanan faraplylaryň işine 4-nji ýanwarda etrap kaziýeti işe başlanyna seretdiler we olardyň jerime tölemek barada karar çykarlandan soň öýlerine goýberler. Tutsak edilenlerin yakın hosarlarının beren maglumatlaryna laýyklykda Täze ýyl gutlamak üçin goňşylaryna baran we düzgün bolan adamlaryň sany diňe Farap şäherine ýüze bolay diýip hasaplanýar. Ýöne tutulanlaryň arasynda odal polisiýanyň gödäwçiliginde durýan adamlar hem bar we aýratyn hasapda durýan garadonlary 5-nji ýanwara çenli göýbermän saklamak tawsyrlypdyr diýip habar çaýtdy. Şu aralykda Aşgabatdan gelen maglumaty görä paýtagtyň Saparmurat Niýazow adyna hastahanasynda gulak, bokurdok, burun kesellerini bejerýän Lukman Yusuf Babaýewич 31-nji dekabrda koronawirus ýokuşmasy serarly aradan çykdy. Merhumyň jesedini garyndaşlaryna bermek islemediler. Ýöne olar ahyryny öz diýenlerini etdirdiler we Yusuf Lukmanyň jesedini plastik kepenine alyp gitdiler diýip habarçy Anamdar çeşme salgylanyp aýtdy. Merhumyň ahal tewtiniň bäherden etrawyna doglan ýeri bolan Nohur obasyny jaýlananlygy habar berilýär. Resmi Aşgabatyň hiç bir Covid-19 hadisasyny tasdiklamagyna garamazdan Täze koronawirus hadiseleri barda habarlar lewapdan hem geldi. Çärçek etrawynyň günerti böleginde elektrik togyny öndürmek üçin gurulýan gaz turbinaly zawodyň hünärmenleriniň beýaşynyň Covid-19 synagy onuň netije görkezdi.
Olaryň ählisi Türkiýanyň raýatlary diýip habarçy ýyl aýagyna beren maglumatyny aýtdy. Synawlar onuň netije görkezden we Lewapdaky vilayet hastahanasyna ýerleşdirilen hünärmenler Türkiýeden 5-nji dekabrda gelip Oransan firmasynyň gurýan zawodynyň çägindäki karantin zolagyny 20 günlük karantinine bolupdyr. Olar karantiniň soňky gününde saglyk synagyndan geçirildi we onuň netije görkezdi. Şondan soň olar derrew hastahana ýerleşdirdiler diýip habarçy Oransan firmasynyň bir hünärmenine salgylanyp habar berdi. Gurrun edilýän zawodyň gurulşy 2018-nji ýylda başlandy. Onuň 2021-nji ýylyň awgust aýyna ulanmaga berilmegine garaşylýar. Adatlyk buradan Türkmenistanyň koronavirusdan ýok bolan Türk diplomaty Kemal Uçkunyň ýatan hastahanasynda onuň özünden başga COVID-19 alamatları bilen ýene-de adynyň 30 adamyň bolanyny baradaky maglumat aldy. Medeniýet habarlaryna görä, Türkiýanyň Türkmenistanyň elçixanasynyň dini meseleler boýunça geňeşçisiniň 7-nji ýylda aradan çykan Kemal Uçkunyň dulgalan aýaly bir näçe emallaryň üstünden prokuratura şikayet etdi. Guduyda 3 gün Türkmenistana aralaşmadyk, COVID-19 ýokşan 57 ýaşly diplomaty wagtyny dowduk mekanyna getirmek başarmadyk emellarlaryň jogapkärçiligi çekilmegini talap edýär diýip Türk medeniýeti 19 dekabrda habar berdi. Koronavirus näsaglar baradaky maglumatlar Türkmenistanyň bayramçylyga gawat VPN hyzmatlarynyň işiniň has sylsyrmlaşan wagtyna berildi. Görnüşinden petiklemäniň ählullygy işe girdildi. Maksat maglumatlaryň syzyp çykmagynyň öňüni almak. Bu iş bayramçylyk günlerine hasla güýçlendirilýäni meňdeýär diýip habar çaýtdy. Aýdylmagyna görä, süzgüçden geçirmek we petiklemeler üçin uly tagallar edilýär. Bu iş üçin has köp hemde ýürüýteleşdirilen kompýuterler gerek. Emma olar hem işe ýeterlik bolmaýar. Bayramçylyk günlerine bu işe başga urlarda ulanýan kompýuterler hem çekýärler. Adaty günlerde ýene öňkü ýagdaýy dolanýar diýip ýagdaýy bilýän hünärmen aýtdy. Şol wagtda ýakyn aýlarda süzgüçden geçirmek we petiklemek üçin has täze programma üpjünçiliginiň ýoly goýulmagyny garaşylýar diýen maglumat hem bar. Gepler Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini diskussiýa, çekişme medeniýeti baradaky söhbetlerimizi dowam etdirýär. 2020-nji ýyl synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, türkmen aktiwistleriniň öňkü ýyllarda görülmedik derejede aktiwleşmegi, durmuşda we sosial mediýada barhakan öz pikirlerini aýtmaga synanyşmaklary bilen tapawutlandy. Şonuň bilen bir wagtda bu synanyşyklar çekişme, diskussiýa medeniýeti baradaky soraglar hem ortaga getirdi. Türkmen aktiwistleriniň käbiriniň esasly gurrun etmek, şahsy hüjümden saklanmak, hapa ýa-da kemsizlik sözleri ulanmalyk barada diýen çağırışlary birde eşdilse, köplenç eşdilmedi we çap edilen videolaryň käbiriniň aşagyna juda rapkeşlik aňladýan kommentler, pikirler galdyryldy. Mundan başga sosial ulgamlarda çap edilen videolary öz işläp, olaryň käbir ýerlerini kesip alyp tekstden özüňe görkezmek. Käbir videolar bolsa başga bir videodan kesilip alynan videolar bilen gedekleşdirip ulanyp adamlary manysy kejeleşip oturan ýaly edip görkezmek ýaly emellere ýüzürýänler hem tapyldy. Şu aralykda bir-biriň sesini ýazmak, video düşürmek we olary başga ýerlerine ýetirmek, ol ýa-da beýleki adam awraýdan gaçyrmak üçin ulanmak ýaly oýunlaryň hem oýun bolýanyny geçdirdi. Adatlyň bir dinleýijisi bu oýunlaryň ne adam hukuklarynyň halkara düzgünlerine, ne dini kadalara, ne de türkmençilige gawat gelýändigini aýdyp, türkmeniň klassik şahyry Bolan epesiň iki adam uruşsa öter ýaly ýol berme. O birine gep berip, ol birine al berme diýen setirlerini ýatlatdy. Adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan Aşgabadyň ýazy bolsa, odol 1990-njy ýyllaryň başynda agdy berilip, biragda bakmak we güýçli döwlet öretmek siýasat aslynda Sapar Murat Niýazowyň rejiminiň garşylykly pikir aýdan adamlary masgaralamak, damaryny türkmen gany akmazlykda, dönüklükde, görüplükde we beýleki zatlarda aýyplamak, töhmet atmak taktikalarını ulananlygyny belledi. Eýsem çekişme, diskussiýa medeniýetiniň näki meseleler türkmen meseleleriniň çözgüdüne nähil täsir edýär. Biz bu arada ýaşly aktivist Nur Muhammed Hanam bilen türkmen ýaşly hökmünde pikir alşmagy makul bildik.
yerli synymyzylaryň bir näçesi, şoň bilen birlikde daşary ýurtlarda ýaşaýan diňleýijilerimiziň käbiri soňky döwürde sosial ulgamlarda türkmen diskussiýasynyň, çekişme medeniýetiniň käbir meseleleri barada alada bildirýär. Bu çekişmelerde, bu diskussiýalarda hapa sözleriň, şahsy hüjümleriň köp ulanylýanlygyny aýdýar. Nurhumda siz şeýle ýagdaýlar gördüňizmi? Sosial ulgamlarda şo ödara pikir alşylarına ýa-da gaýsy bir adam pikirini aýdanna şeýle bir gelişiksiz ýagdaýlar nazaryňyza iýildimi? Nähil pikir döredi sizde şu ýagdaý bilen baglykda? Hakikaten menem duýan, käbir aktivistler çykyş edenni, ol tanqid etmege bir ýöne diskussiýada, çekişmede bir-birine hapa sözler aýtmak, ýa bolmasa bir etika gabat gelmeýän sözler ulanmak. Bir ýanky metbuatda bir öz kanuny bar. Salyhatly bolmaly, tanqid edibilýän ýöne ejesine, bajysyna ýetip durmalylar, olar hapa sözler ulanmalylar. Ol hiç bir etika gabat gelenok. Diňe jurnalistika etikasy däl, umumy adam insanlar hakynda da ýanky adamlara meselem. Sen bir adam bilen söhbet etýän bolsaň, sen ol ejen söhbetini ýanky çap etseň, şo söhbet eden adamyň bilen şondan ruhsat alman. Ya bir video alıp, senem şo ruhsatyny alman, şonu çap etseň, bular hemmesi kanunyna garşy gelýär. Şol adam kimin ýanky kim bilen gürleşen bolsaň, şondan sorman çap eden bolsaň, şol adam seni süýze berilýär. Näme üçin diýseniz, ol kanunyna gabat gelen o, kanunyna garşy hereketler. Nurhumda synymyzylaryň käbiriniň pikirine görä, sosial ulgamlardaky çekişmelerde bir-birege kemsedici lakam takmak, at takmak hem köpelen ýaly bolup görünýär. Şu ýagdaý bir kadasy ýa-mı siziň pikiriňizçe bu gowdatmy ýa erbetdatmy? Onuň bir ýanky lakam takmak, onuň bir çeni bar. Meselem, gaty bir adamyň namysyna degmän lakam takylýan bolsa ýene bir ýax. Ýöne diýene adamyň namysyna degmäne hiç kimin haky ýok. Meselem, bir topar adamlar biri tanqid etse, elike onuň oňusynyň ýanky hapa sözler aýdypdy, da garalapdy, çykşetdi. Ol birinciden men özüm başımdan köp zady geçirdim. 20 ýyla ýakyn men şu ýanky opozisiýanyň içinde, siýasatyň içinde, şonu da hemme taraplayın, esasam ýanky dogry hökümetiň ýa men wekillerim ýurtdaşyna azal, ýurt içinden şol etýän çykışlanga tanqid etýär, seni garalýar. Men şoňa hiç bir üns beremok. Men pikirim boýunça itirer kerwen geçer. Bu zatlar sana garşy bir zat terk etýän bolsa bille goý. Özüne gaýtap şo gaýdyp geldi. Şoň üçin ýankaýdysym ýaly, oňa bir çeni bar, ýöne namysyna adamlaryň degmän lakam dakylsa ýene ol bolýan zat. Şoň üçin bir hemme edilýän zatlardan lakam bolsun, ýanky tanqid bolsun, bir hemme zatlaryň bir çeni bar. Çenden geçmeliler. Indi siziň pikiriňizçe şo başga ýeriniň adyny üýtgedip tutmak gelişikli zatmy, türkmençilikde bolýan zatmy, enatasynyň dakan adyny üýtgedip tutmak bolýan zatmy, şu kadalmy? Ol emişde türkmençilikde bar. Meselem esasy adynan başga lakam dakýarlar, çağalara da. Ondan şo lakam epek ýaşa çenniýetýänse şo lakam ulanylýar. O türkmençilikde bar zat. Ýöne diýene lakamyň her türlüsü bolýar. Ýanky hapa sözler ulanylman, ýa bolmasa gat namysyna degmän lakam dakylsa bolýan zat. Ýöne gaty çenden aşmalylar. Men şonu aýtjak bolýan. Garaşsylygyň başga ýyllarynda şu Aşgabadly bir synymyzyň aýtmagyna görä, türkmen hökümeti şuňal başga pikirlere hüjüm edenni, şu hökümetiň telewizionyasyndan, radiosundan, gazetlerinden hüjüm edenni, ony awraýdan düşürjek bolup, her hil töhmetçilikli pikirler hem şu hökümetiň metbuatyndan ýyly ýaýradýady, ýyly getirýärdi. Ýagny şol döwürde türkmen hökümetiniň ösüşine görülmezlik etmek taýyplýardy. Ol adamyň aslynyň düdüg däl bolmagy mümkin ýen pikirler öňe sürýärdi, zanny ýamanlyk taýyplýardy. Bu ýagdaý aktivistler alyp götürdi. Bularny şo hökümetiň derejesinde, ýa hökümetiň derejesinde bir-birini wejer alajak bolýarlar diýen pikir aýdylýar. Indi siziň pikiriňizçe şu ýagdaý aktivistleriň öz awraýyny ýokary galdyrýarmy? Olar güýçlü ýa-da edenli adamlar edip görkezýärmi? Olaň tarapdarlaryny köpeldýärmi?
Öýräňmi hakykatdan hem ýagyp döwründe dünýä soň özüň aýtýardy bir topar serwet zatlar ýa-ni aktiwistlere garşy ýa öz göwnüne ýaramaýan adamlara garşy eýdil hapas eden bolmasa da erwet sözleri ulanýardylar. Ahmet bu wagtda telewizorda, radioda, gazetede de çykýar bolar ýalda. Ýöne soňky döwürde görsek ýok. Ýöne Berdi Muhammed soňam agzyndan telewizordan eşden adamymyz bar, ýa haramzada diýär, şoňa meňde şu zatlar ulanýar. Ýöne soňky döwürde diýene şu özlerim şolun düşünüp, şol yanlışdygyny, şol öz awraýny pese düşürýänligini düşünüp ulananoklarym kadiýän, men pikirim boýunça. Ýöne çykynansam hakykatdan hem bir aktivistler aýtap, şolun dinen erwet hareketlerinden aktivistlerimiz ulanýardy. Ha bu erwet zat, bu aktivistlere awra berenok, bu aýtap awraýny düşürýär. Sen arasda ol, bu diyalog bilen tanqid et, borgulsuz awraňy düşürýän zatlardan daş bolmaly. Bu iň bolmanyna bir jurnalistika etikasy bar, kanuny bar. Şu zatlary okap görmeli. Sen jurnalist bolmasaň hem aktivist bolsaň hem sen eýem çykyş etýän. Şu jurnalist bilen deňdilenýärli. Şoň üçin şolaň öz kanuny bar. Nähili sen özüňe alyp barmaly. Nähil sözler ulanmaly. Sen hökman dogry öz pikirini aýtmaly, dogryny aýtmaly. Ýöne bizim adamlar hem özüňi pese düşürmeliler. Inni Nur Muhammed ağa kär pikirlere görä soňky döwürde şo bir-biregi içalçylykda ýa-da ol ýa-da beýleki döwletiň proýekt bolmakda aýplaýanlar hem köpelenýärligen pikirler esdelýär. Delilli gurrunlaryň, esasly gurrunlaryň ýeterlik dälligi, sowatly gurrunlaryň ýeterlik dälligi aýdylýar. Indi şu ýagdaý bilen baglykda näme pikir edýäňiz? Islenlik adam çykyp eline esasy bolmasa, delili bolmasa, başga ýerini korrupsiýada ýa-da başga bir döwletiň proýekt bolmakda aýplap bilermi? Bu kadaly ýagdaýmy? Yok, bu kadaly ýagdaý däl, ýokşan. Sen ülçi däl, elinde bir hakykat dokumentler ýok. Ýöne öz pikirini hakykat hökümine aýdyp, şol ha korrupsioner ýa şo ogry, şo oglap ha ýurtdaşyna gaçdy. Bu zatlar boş gurrun. Bunu etmeni haky ýok. Beýdiýän adamlara şu ýalňyş çökme etýär diýip şoňa garşy da jaza berilebilir. Näme üçin diýseňiz, bunu diýene, ýa-ni şu diýene, sen prokuror däl. Prokuror bolanda da şoň hakykatdan günäsi bar hökümine dokumentin bolmasa prokurora aýtmana haky ýok. A sen bolsa, sen apşe hiç bir hakyň ýok. Näme üçin diýseň, elinde bir diýene bir topar adam ýöne öz pikirini hakykat hökümine aýtýar. O uly ýalňyş, beýtmeler. Inni siziň pikiriňiz şu Türkmen aktiwistleriniň çekişme, diskussiýa medeniýeti, öz pikirini aýtmak medeniýeti nähili ýagdaýda ösürilip bilinär siziň pikiriňizçe. Munuň üçin näme etmeli? Sebebi sosial mediada hiç bir başaradaktır beýleki ýok. Olary ýagdaýy düşündirýän hem ýok. Bu ýagdaýlara kän bir analiz berýän hem ýok. Bu bolsa gurrunyň ognap gitmegine, çüpürmegine, adamlaryň özlerine bolan anamy ýitirmegine getirýär diýip tinçiler aýdýarlar. Birinji nowatda diňe özüň bir adam kärçiligini ýitirmen ulanýan sözlerini bir pikir ulanmaly. Näme üçin diýseňiz, ýene ýüreken şolar ýaly kanunlar bar, kodeksler bar. Bir iň bolmanyna sen hakykatdan hem efire çykjak bolsaň, özüň mahal internet bir uly güýç. Nähili material ýeseň şondan tapyp bolýar, okap bolýar, öwrenip bolýar. Şoň üçin bu zatlar öwrenip öz awraňy pese düşürmeliler. Birinjiden diňe özüňe diýen ýetireň ok muňulen. Daş döwründäki adamlara, auditoriýa sen şolary ýetirjek bolýar. Sen olary ýetir, sen olary ýitirýän. Näme üçin diýseň, öz awraňy düşürenden soň ol adam iklenç seni diňläsem gelenok. Şoň üçin bir açyk bir pikir etmeli, öwrenmeli, onuň herekete geçmeli. Ýöne şeýle çykyşlary gowurýanlar hem bar. Şeýle söýgünçli çykyşlary, başga ýeriniň awraýynyň düşürilmegini gowurýan, oňa tomoşa düşüp bolat gelýän adamlar hem bar. Şol adamlar üçin şeýle çykyşlar edilýär diýen pikir hem bar. Şu pikire nähili garýarsyň? Olar ýaly adamlar känäler ýokşan. Birinciden olar ýaly adamlar diňe şol hökümetiň arkasyny tutýanlar bolmagy mümkin. Näme üçin diýseň, bu aktivistler bir-birine maskalarlap ýörse, ol diýene şu mahalky rejimiň peýdasyna. Birinciden şolar ýaly adamlar begeni biler. Ikinciden hem oňa begenýän adam ýekdekdir. Umumy esasy adamlar. O düşünýär bu zatlary hem olar hakykatdan hem gynanýar şol ýaly zatlaryň bolýany barada. Gynanýaram onuň umudyny ýüzýär. Bulara şey diýip berän bolsa, bulardan näme garaşmaly ýüzüne görýär.
Bir Nur Muhammed Hanahyň pikiri, hormatly dinleýijiler, eýsem sizde nähili pikir bar? Türkmen aktiwistleriniň çekişme, diskussiýa medeniýeti nähili ýagdaýda ösürilip bilinär? Bize öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy beriň. Gepler adatlyk radio hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini Owgan neplerimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetlerimiz Owgan sanna kawarçymyz Şaýmerdan Ulmurady. Biz şol alnyp gaçylan türkmen oglanyny bilen bagly wakalaryň dowamyny dinledýär. Şaýmerdan ul soňky maglumatlary berseňiz, alnyp gaçylan türkmen oglanynyň ykbaly bilen bagly nähil täzelikler bar? Alqaçlan olany balyn bagly 12 adam hazretleri tutuldy. Olardan Owgan milli howpsuzlyk gullugy sorarakdy. Olar şu bir az maglumat berendigini aýtýar. Şu tutulan adamlaryň belki sol berilen maglumatlar esasında sol olanyň tapylmagy mümkin diýen umidwarlyk bar. Her ýerlere ýokop operasiýa geçirýärler. Hazretler ýygymyzdan gurak operasiýa geçirdiler. Sol olany tapmak üçin bir şüphe şek bildirilen ýere baryp olar basýa söýdüp Owganystanyň güýç idaralary ameliýatlary geçirip otyr. Şundan hem belli bolýar bir tapylyna meňge. Ýöne açık aydın yok. Güç idaralary bana falan yerde bar eken ýamyn taparsy. Ýöne umidwarlyk berýär, diýilip tapylar garaşyň diýip. Şaýmerdan uly siz ne gözlegi işleriniň güýçlenirilendigini aýdýaňyz. Soňlan birlikden bir protest hereketler nähili ýagdaýda türkmenleriň protestleri dowam edýärmi ýa protestler köşeşdimi? Protestler har güýçlenýär. Hatda owalardan häzir gelip türkmenleriň sany hatda köpeldi. Şu gün mana çadıra yığınan toplanan adamın sany 2000'den geçti. Ovalardan soňam şol türkmen köýegini ýapyp türkmen köýeklerini getirýär. Saçak türkmen köýeklerini owadan getirip soňam her kim öz kudret halyna ýaraşa pul jemläp owalardan kimisi $1 ýa $2, $10 kim öz halyna ýaraşa şöyle pul toplap ýerip otyrlar. Hatda aýallar şu öz şäherlerini satyp şu protestde kömek şu owanyň adaletini üçin kömek etdiğini şöyle kömek edip otyrlar türkmenler. Özara türkmen tutuş Owganystanyň şu türkmenler ýaşaýan ýerlerinden kömek gelip nan törek we başga zatlar şeýle gatnaşan adamlarym bunda azyk iýmit bilen öpçün edilýär. Şonuň üçin olara şu azyk iýmit öpçüne edilsin diýip halk kömek edip otyr. Daşary ýurtlardan türkmenler kömek edip otyr. Indi şu protest dowam edýände 36 günden boldy şu gün şu protest geçirýän çağanyň alnyp gaçylanyna habar 64 gün boldy. Indi şu enizem protesti türkmenleriň dowam edýär. Bu protestde aýallarym gatnaşýar. 5 gurak aýal gyýrlaram bu protestde gatnaşyp şeýerde çykyş edýärler hökümete bizim alnyp gaçylan zamanymyza goý berdi. Hökümetten soraýarlar. Hatda şu gün Birleşen Milletler Guramasynyň Owganistan boýunça ýönetim idarasy bar. Ýönama şoňa da bir ýüzlenme ýazdylar. Ýönamanyň ýani Birleşen Milletler Guramasynyň Owganistan boýunça idarasynyň gapysynyň öňünde barban biz çadyr ditjek diýip şeýle aýallar karara geldi. Şu ýüzlenmäni Birleşen Milletler Guramasynyň idarasyna tapşyrdylar. Onu şu bir maşgalanyň başyna düşen şeýle betbaçylyk Owgan türkmenleriniň arasynda aýdaşlygyň ýokarlanmagyna alyp gelipdir da, şeýlemi? Juda ýokary derejede olmamyzda sebäp boldy. Ol adatlyk radiosyndan izleýärlerle maglumat berildi. Şonuň elbetde netijesi boldy. Türkmenler maglumat alyp şonu eşitdim. Şonuň köp täsiri boldy. Türkmenler aýdýar elbetde. Türkmenler o ýönde ýetirem ýalňyş bolup, türkmenleriň agzy hereket etmegine de bu sebäp boldy. Tutuş Owganystanda ýaşaýan, Owganystanda daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenler hem häzir ýurdaşlyk bildirip, jaňa edip ýa özleri kömek ýollap, toplap, özara şöýdip ýurdaşlyk bildirip otyrlar. Bu türkmenleriň bir oýanmagyna bir agzy beripmana sebäp boldy diýsem ýalňyş bolmaz. Şeýle düşünýär türkmenler hemme toplanyp, hemme owada ýaşaýan türkmenlerim gelip şuna gatnaşyp çykyş edip we berek bereniň öz inançyny bildirip şöýdip otyrlar. Indi aslan soňky günlerde şu türkmenlere garşy bu zorluklar artdy da demirgazyk Owganystanda. Şonuň üçin türkmenleriň diňe şu protest geçirmekden başga ýolu galmady. Sebäbi türkmenlerde bir ýaragy ýok. Başga bir kanun ýaragly toparlaryň hereket etýär berde. Bol bir kanun ýaragly toparlaryň türkmenlere agar berip başlady. Indi türkmenler ýaragy bolmasadan medeniýetden biz öz sesimizi çykaryp bir öz hak hukukumuzy gorap çykyş etmesek başga ýol galmady. Çykyş edip başlady türkmenlere. Hormatly dinleyijiler, Şaýmerdan Ulmurady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistanda internet böwüdini iPhone 3 ulgamy bilen böwüsüň.
Azat habar email belgisi derveze.net adresine mail uğratsanız sayfon 3 ulgumynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonunuza yükläningizden soňra petiklenen Sultanda Azatlyk Radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi uçurman biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3'ün indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derveze.net adresine itilendik mazmunny mail uğradyň. Şunun bilen Hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.